Salam hormatly watandaşlar. Doğrusunu aýtsam, dün öýlen ine erti 20 mart halkymyzy ine Nowruz bayramy bilen gutlaýyn. Bir ýaşy arzuwlar edeli beýrek. Şonsudan halkymyzyň durmuşyna şatlykly güller gatykän däl. Hiç bolmanda erti şol bahar bayramy bilen Nowruz bayramy bilen beýrek gutlaşsak diýip şolar ýaly arzuw bilen pikirlenip erti nesip bolsa ýerden ýagnyşyň gutlarny otyrdım. Ýöne her bir eden arzuwym başa baryp duranak, onuň dün giýişlik giýje maňa şolar ýaly habar geldi. Ýene de şol ýewap welaýatymyzda Çarjaw şäherine tupan turupdyr. Harasat kopupdyr. Sonra bir gysgarak video rolik geldi. Başta onu ýaşlamaz öz halkyň sesi emesine goýdular saýtyna. Soň menen bugün erti ýerden bir kere jaň edip habar alyp şolaryň bir takyklaýan niýet bilen daňa tynça goýdum şu video roligi. Onnem goýmaly boldum sebäp bir kereden soradym bolýar halmyranda hakykatdan ýagdaýlar şolar ýaly. Ýöne yerlerden tasdiklama gelip bilenak doly näme üçin sebäp hökümet şol soňky döwür Germaniýadan ýene de şol bir topar elektron ýanjamlar satyn alypdyr. Şol halk VPN-iň üstü bilen internete girip bilmedi ýaly. Belki şon üçindir adamlar çumal bize şol geçen ýylky aprel aýyna gopan harasatda bolşýar. Yerli yerden uğradıp bilen aklar. Ýöne şonda da watandaşlar sizden haýyş edýän, ýygyňyzda galalardan habar tutun, habar alın. Mümkin gadar şol bolan weýrançylyk barady, adam ýetkileri barady, näme maglumat bar bolsa, adamlaryň ady bilen, familiýasy bilen, haýsy etrapda bolupdyr, haýsy şäherde, haýsy köçede, şu zatlary dolurak maglumat edip ýetirin, gaýrat ediňdi. Sebäp geçen sapar hökümet görýän arlap sypdy da belli derejede näçe adamy ýok olaryny aýdy bilmedik. Ýa-da ine degişli derejede hökümet kömek etmedi. Ine şu saparam şeýçek bolsa onu biz halkara guramalara görkezip biljekdi. Ine Türkmenistanyň bir ýylyň dowamyny ikinji gezek şular ýaly betbagyçylyk, tebii betbagyçylyk welaýatlarda ýüz berip durýar. Ýöne hökümet ägmezlik edýär diýmek, ol hökümet halk bilen işi ýok ýa halka da şol hökümet mundan bu ýana gerekli aýgytly aýtmagy bizde elimizde tutar fakt boljak. Onu bize uğradyň diýip aýdýanyň sebäbi ol meniň saýtyma ýa ýaşlaryňka ýa ýene keminiň saýtyna ýene bir islan ýeriňize uğradyň. Ýurdun daşyna çykdyň şol informasiýa. Ana kan ýurdun daşynda da işläp beren bu uğurdan internet saýtlar bar, adamlar bar, guramalar bar, birleşmeler bar. Ýöne çykaryn şu faktlary ýurdun içinden daşyna. Enne örül hökümet bilen hasaplaşmagyň wagty geldi. Bir döwür geldi. Ýöne enne halk oýanandan soň şu herekete geçmeli, aýgytly herekete geçmeli ýylymyz diýip oglan edemezden soň ene şular ýaly hereketlerim soň netijesini berer. Hökmen berer. Watandaşlar hiç tat bolmaz diýip garaşyp ýatma. Yerli yerden elden gelen kömegiňizi edip bermeliler. Ene şu gün ana Çarjawda harasat gopupdyr. Ene gaýrat edin. Beýleki welaýatlaryň adamlar sizden seslenin. Dogorluk el kömegine edip bilmeseňizem dogorluk dil kömegine edin şolary öz raýdaşlygyňyzy bildirin, şolary öz gollawyňyzy aýdyň, ýazyň, diýin. Görkeziň hemmemiziň bir dogan bir milletdigimiz şu taýda ýeri geldi. Onsoň lebabyň ilatynyň ýene bir gede haýyş edýän ýurdun içindekilerdenem, daşyndakilerdenem şu näme informasiýa bar bolsa şu düýünki gopan harasat barada. Adam ýetkilerimi ýa-ni jaýlaryň çökleri gopdymy, ýene näme boldy? Şolary jemleşdirip uğradyň bize ýetirin. Video rolikler, video süjetler üstü bolsa has goýuljak. Hat ýazyp uğratsaňyzam olam ýeterlik bor. Olaram aýdyp bererden. Halkyň hakykata bilmäge dolu haky we hukugy bardyr.
Hacam bolsa, süýjem bolsa şu hakykati bilmek gerek, zerur. Biz onun hökümetten talap etmeli şu zatlaryň ýerine ýetirilmegini. Ol hökümetin etmejegini bilýär, ýöne şonu da biz talap etmeli. Ya ýerine ýetir, ýa-da körseýin boşat da gümmal. Ine. Ine şu iki variant. Başga variant ýok. Etmejegi görnüp dur, diýmek ol güm bolmaly. Güm bolmagyny subut etmek üçin hem halkara derejesinde biz şol diktaturanyň ýa şol hökümetin halk üçin hiç açan peýdaly iş etmedigini, ýa ine soňky bir ýylyň dowamynda näçe bedbagçylyk boldy halkymyzyň durmuşynda. Şu zatlarda ýyle, degerli, degişli hiç bir kömek etmändigini biz subut etmek mümkinçiligimiz bolýar. Ine men gysgaça çykyş etsem şonu aýdaýyn edim watandaşlar. Soňra beýleki başga da täzelikler bar. Olaryň soňra aýdar, ýöne şu ullukça häzirlikçe şu sagada ine şunu size aýtmakçy, gaýrat edin, habar ýetirin, özüňize habar alyň ýurdun içinden, dogan arnaş hosarlygyňyzdan, ýakylygyňyzdan. We soňra da näme bolan bolsa, ýazyn ýa-da uradyň materiallar bäri. Bolýan sag oturyň, saglykda görüşelim watandaşlar.